İstanbul'un aeroportundaky kassalarda Türkmenistana barýan uçarlara biletleriň tat himmeti ýylyň ahirine çenli satılıp guturypdyr. Azatlyň Türkiýedäki habarçysynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä bilet satýan işgärler ýanwar aýynda ýüz tutmagy maslahat berýärler. Uçar biletleriniň yetmezçiligi adaty uçar gatnawy ýola goýulyp Türkmen raýatlarynyň Türkiýeden köpçülikliğin gaýdýan döwrüne gabat geldi. 11-nji noýabrda İstanbul'un halkara aeroportunda Türkmenistan howa ýollarynyň kassasynda Azatlyň çeşmesine aýdylşyna görä iqtisadiýet sınıfy biletin bahasy $405 durýar. Ýöne biletler ýylyň ahirine çenli satılıp guturyp, bahasy $755 biznes sınıf biletleri dekabr aýyna bar. Bu aralykda hökümetçi Türkmen portal online neşri noýabr aýy üçin iqtisadiýet sınıfy biletleriniň Türk howa ýollarynyň kassasynda hem ýokdugyny habar berdi. Neşir İstanbuldan Türkmenbaşy şäherine gitmek üçin biletleriň 2-nji dekabra bardygyny we olaryň bahasynyň 10,5 müň türk lirasyna barabardygyny habar berýär. Häzirki wagtda Türkiýeden Türkmenistana uçurlar hepdede aldy gedek uçar. 2,5 ýyldan gowrak wagtlap dowam eden uzak hara kesmeden soň Türkmen we Türk howa gatnawçylary İstanbuldan Aşgabat we Türkmenbaşy şäherlerine uçuşlary amalaşdyrýarlar. Uçur biletleriniň ýoklugyna garamazdan Türkmen raýatlary uçurda birden boş ýeriň döremegini umyt edip Türkmenistana uğrayan her reýsiň öň ýany İstanbul'un aeroportuna ýygnanýarlar. Soňky hepdelerde uçur biletlerine bolan islegler hasam güýçlendi. Bu belli bir derejede Türkiýede bir kanun ýagdaýynda ýaşaýan Türkmen raýatlarynyň watanyna dolanmak zerurlygynyň artmagy bilen baglanşykly. Sentýabr aýynda Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin viza düzgünligi girdi. Mundan başga da migrasiýa şertlerini bozan Türkmenistanyň raýatlaryna Türkiýeden öz watanyna gidende deportasiýa belgesinden gutulmak mümkinçiligi döredi. Azatlyk radiosynyň İstanbuldaky habarçysy Ahmet Rahmanow bu ýagdaýy öwrendi we gidýänler bilen ara gatnaşyk saklady. Onuň sözlerine görä 10-njy noýabrdan öň Türkmenistana giden türkmen raýatlary serhetden geçende olaryň pasportlaryna deportasiýa belgisi goýulmandyr we şeýlelikde olar ýakyn wagtda Türkiýe gaýtadan dolanmak mümkinçiligine eýe bolupdyr. Soň günlerde Türkiýeden Türkmenistana barýanlaryň en çemeti bu maglumatlary tasdiklapdyr. Şu günler Marys sebitiniň ýaşaýjylary ýurdun ýeketäk mobil operatory bolan Altyn Asr öýjükli aragatnaşyk ulgam arkaly berilýän SMS hatlarynyň giç gidýändigini, telefon jaňlarynyň hiliniň juda peselendigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji noýabrda sebitden habar berdi. Altyn Asr arkaly berilýän SMS hatlary eýelerine bir gün gijigip barýar ýa-da düýbünden barmaýar. Adamlar jaň etmek üçin abonentiň belgisine bir näçe gedek aýlamaly bolýar. Telefon söhbetleşiginiň dowamında ses kesilip gelýär. Diýip marly ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan sebit ýaşaýjylarynyň en çemeti öýjükli aragatnaşyk ulgamynyň hili bilen bagly ýitileşen problemalaryň bir näçe aý bäri dowam edýändigini aýdýarlar. Aragatnaşyk karhanatynyň etraplardaky idaralarnyň hünärmenleri özleriniň emele gelen näsazlyklary düzedip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Altyn Asryň etrap şahamçylaryna şikayet bilen baryldy. Olar bu meselelere özleriniň jogap berip bilmeýändiklerini aýdýarlar. Merkezden çözülýär diýip jogap berýärler. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy sebit ýaşaýjylarynyň sözlerini getirýär. Tamaşel Suwdan şanyny Altyn Asr ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti Türkmenistanyň ýeketäk mobil operatory bolup kampaniýa 2004-nji ýylda esaslandyryldy. Türkmen medeniýeti türlü çeşmelere salgylanyp kampaniýanyň 3,7 million abonentiniň bardygyny aýdýar. Ýöne kampaniýa özüniň resmi web sahypasyna abonentleriniň sany barada maglumat bermeýär. Yerli ulanyjylar öňden bäri öýjükli aragatnaşyk karhanasynyň hyzmatlarynyň pesilinden şikayet edip gelýärler. Ýöne şeýle şikayetler soňky wagtlarda hatda ýygjamlaşdy. Müňlerçe adam Altyn Asr ulgamynyň yaramaz işinden şikayet edýär. Ýöne Türkmenistanda başga öýjükli aragatnaşyk karhanasy bolman soň hiç kimiň saýlamagy hukugy ýok. Diňe Altyn Asr ulanyp bolýar, ýogsa da hiç zat ulanyp bolmaýar. Diýip bir yerli hünärmen ýaňy ýakyn Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň öýjükli aragatnaşyk hyzmatlarynyň hiliniň yaramazlaşmagy bilen bagly maglumatlar boýunça Altyn Asr karhanasynyň tesbir alyp bilmedi. Hasada Russiýanyň mobil telesistemleri MTS öýjükli aragatnaşyk karhanasy 2005-2010-njy ýyllar aralygynda we 2012-2017-nji ýyllar aralygynda 10 ýyl töwerewi Türkmenistanyň öýjükli aragatnaşyk hyzmatlaryny hödürledi. Ýöne kampaniýa 2017-nji ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň çekilmeli boldy. Bu aralykda Türkmen medeniýetine görä Hytaýyň Huawei tehnologiýa kompaniýasy
6 nafar öýjükli aragatnaşyk ulgamynyň torunu kämilleşdirmek boýunça soňky sapar 2021-nji ýylda Türkmen aragatnaşyk karhanasy bilen şertnama baglaşdy. Munyň netijesinde Türkmen medeniýeti ahal Balkan we Daşowly vilayatlaryna hemde Aşgabat şäherine Huawei kompaniýasynyň enjamlarynyň oturdulanyny habar berýär. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäherinde şol sanda awada syýahatçylyk zolugynda giň gerimli arasaçylyk işleri geçirilip başlandy. Bu işlere şäheriň jemaat hojalygy müdirliginiň işärleri bilen bir hatarda büdjet işärleri we talipler çekilýär. Bu çäreler ýokary derejeli döwlet emeldarynyň. Käbir maglumatlarda öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Sewitde amal etmegi mümkin saparyna görülýän taýinlik bilen baglanşykly. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar barada maglumat berýän Sewitde habarçysy we çeşmesi esasy taýýarlyklaryň awadaky Tokoy zolugynda we Türkmenbaşydaky newiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumuna we deňiz portuna ýanyşyk ýerlerde geçirilýär. Deniz kenarynyň goloýundaky hasıl otlar arasylanýar, Tokoy zolugyndaky baglary ýydyk etmek, Guran baglary we arçylary aýyrmak, ýerine başga nahal ekmek işleri geçirilýär. Diýip ýagdaýdan habarly Balkanly büdjet işäri anonimlik şertinde aýtdy. Çeşmämiz bu mejburi arasaçylyk çärelerini 2500-den gowrak büdjet işäriniň we orta hüner mekdepleriniň talipleriniň gatnaşdyrylýandygyny bellidi. Beýlik etraplardan jemaat hojalygy müdirliginiň işärlerini ýatymlaýyn getirýärler diýip Çeşmämiz sözüne goşdy. Yerli häkimetler arasaçylyk çäreleriniň sebäpleri barada maglumat bermeýärler. Ýöne habarçymyz we Çeşmämiz bu çäreleriň ýokary derejeli döwlet emeldarynyň käbir maglumatlarda öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Sewitde amal etmegi mümkin saparyna görülýän taýýarlyklary bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Uly Berdimuhammedowyň iş sapary bilen ýakyn günlerde Balkana gelmegine garaşylýar. Onuň bu saparynyň dowamında Türkmenbaşynyň deňiz portuna baryp görjektigi, käbir etraplardaky owu hojalyk şertlerini öwrenjektigi we awadaky mehmanhanalary gözden geçirjektigi aýdylýar. Ýönentek anyk resmi bir zat aýdylmaýar. Diýip Çeşmämiz bellidi. Bu sapar we oňa görülýän taýýarlyklar barada adat çawalşýaly ne türkmen häkimetleri ne de media serişdeleri habar berýärler. Şol sebäpli bu saparyň amala aşjakdygy ýa-da aşmajakdygy, şeýle-de anyk kimiň ýa kimleriň Sewitde geljektigi soňky pursada çenli nämälim bolup galýar. Adatlyk bu barada vilayet we şäher häkimliklerinden kommentari hem alyp bilmedi.